Şükür başyň sady bilen taýlanan, goşa gelen ýady bilen taýlanan, melilidir, sözü bilen taýlanan, arkadagym gök diredi depämi, Türkmenistan bitaraplyk mekany. Salam, Türkmene baht etçilen, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, her bir günni agdy berlikde, agdydykda garşylaýan bagtyar watanaşlar, tagamana türtüňizmi? Biz siziň atly halal ojaklaryňyzda agdy berligi, ýordumyda parahatlygy, iýilimde taglygar dolaýar. Sungatdan haqqy wonary, mehriban arkadagymyzyň janyny sag, başynyň dik tutýan tutumly işleriniň elmide amara wajalmagyny tüýtürekden arzuw edip, Türkmen we teleýilim tarapyndan taýýarlanyp ýaýlma berilýän dünýäm taýdan maňatly gepleşigimiziň ýene bir täze sany siziň üçin ýaýlma çykdy. Bagtyar watanaşlar, edýdiýetler, bilen bugün gepleşigimiziň hormatly mehmany, saýda kompozitor Serdar Haýdarow. Mehriban arkadagymyň eglan eden şu ýyl Türkmeniň altyn asyr bäýatçylygynyň ýeňçisi bolmak bagtyny tiwetdi. Bilen gepleşigimiziň töreti köpürüň adynan şu şahy owadyňy bir tüýtürüňizden gutlaýar, dogruny köp bolmagyny arzuw edýär. Gepleşigimiziň başyna bir de terede oturan iýleşleriniz bilen ýürek goýsançyň taýlaşdyň. Gahrman arkadagymyz şu ýyl Türkmenistan bitaraplyk mekany ýylyna bir näçe kärdeşlerimiz bilen o işgärlerine şol hatarda maňa da şah serpaýyny ýapdy.
çäksiz alkışlarmay diýen gahryman arkadaşymyz gönnün göni bizi tınwa dişärlerine halipamyz bolup durýar. Gahryman arkadaşymyzyň şu täze uguşgunlary bilen baýlaşdyryp döredýän eserleri bize nusbu bolup durýar. Bize milli gadymdan gelýän aýdyn sazlanmady kämilleşdirip, baýlaşdyryp halkymyza, gahryman arkadaşymyza galberse bütün dünýä ýaýjaktygymyzy ynandyrasym gelýär. Serdar Haýdarowyň ýerine ýetirýän, döredýän saz eserlerinde millilik bilen döwrewatlyk görnýän mehman arkadaşymyzyň saýatyna türkmen sunugyny hasam özgörýär. Elbetde gahryman arkadaşymyz her bir sunugy ustalaryna şah sowgatlaryny ýetýän, hormatly atlar takýan. Bulan edi diýarmyda mehman arkadaşymyň sunugyda oýan tarpasyna nişan bolup durýar. Mügetleşimiň şu ýerine ýetirýän joşgyny sazlaryňdan birini ýerine ýetirip bereň, soň söhbetleşimi dowam eder. Kädir ulugy bilen sizin gepleşiňizi öz döredin sazlamyň birini ýerine ýetirip bereň. Bu sazyň dowamyny Serdem, Lutar, Gopuz, gargy tüýdük saz urallary ulanyp ýerine ýetirip bermekçi. Sazyň ady Bätleşik. Bahtiýar watandaşlar, edilýär türkmen owatly ýylmyna dünýäň saz maňatly gepleşiginde kompozitor Serdar Haýdarowyň ýerine ýetirmegini anhaşy joşgyny saz bilen dowam edýär. Diňläň diýinçalyň. Başa atman merlikler gaynatyn gerer ýaly. Bize aýdym merlikler arzuwlar dörer ýaly. Ýyllaryň arasyna umyt ýoly görnýär. Bizim üçin şeýle gözel, bu ajaýyp bu dünýä. Bahtiýar watandaşlar, edilýär bir gepleşimi dowam edýär.
Serdar ağa mehmanat kadağımız şuýel Türkmenistan bir taraflyg mekaniýetli ýylan etdi. Elbetde türkmen halkymyzda bir gowy däp mehmançylyga baranda, bayramçylyga baranda bir sowgatly barmak. Ine şu şany bir taraflygyň 25 ýyllyk toýunyda her bir sunugat ustady, her bir dörejilik adamdy öz münasip sowgaty dähmeli sünüklerle barýar. Bizem döredýän saat eserlerinde şu şany bir taraflygyň 25 ýyllyk toýuny toý sowgatly barýansyňyz şu döredýän eserleriniz bardy. Burun merakena. Bizim ne netip bolsa bir taraflığımızın şanlı 25 yıllığına bir neçe saatleri işlev atıyor. Netip bolsa bayramçılık günleri öz konsertlerimiz bilen çıkışlarımız bilen dinleyicilerimizi Gahryman arkadaşımızı beğenirler deyip inanırlar yani. Gahryman arkadaşımız bize sunugat işgärlerine ähli mümkinçilikleri öğretip berýär. Biz isle milli sagıral bolsun, isle döwrat sagırallar bolsun, biz şol sagırallarda yerine getirip teleýaýlymyň üstünden dinleýijilere halkymyza ýetirip bilýär. Men çağlykdan arzum bardy, şu saksafon sagıralynyň lawzyny türkmen saz dünýäsini bir baýlaşdyrmak arzum bardy. Saksafon sagıralynyň özü demirden, kümüş şaýlyp ýa-da altın şaýlyň görnüşlerim bolup bilýär. Ýokary ses aralykdaky lawzy bar saksafon. Saksafony şu lawzyny türkmen heňleri ýerine ýetirende bir şeýle bir ýerine düşýän kädip pikir edýänler. Şu gepleşigimiziň şu ýerine öz döreden näzli ýerden sazmy alt saksafony ýerine ýetirip berýär. Olsa Bahtyar vatandaşlar gelin ona gepleşigimiziň şu ýerine Serdar Haýdarowyň ýerine ýetirmegine joşgyny dinlädiň. Dünýämizi sada betläliň. Serdar Haýdarow men hünerim adyýla, näseden bir näçe saat uralarda saat çalýan
elbette şu ähli taýduralarda başalyp çykmak, bu jogapkärçiligi çekýärde. Elbette taýdyň öz dili we taýdy öz keňi bilen, aýdym öz sözi bilen insanyň kalbyna ýaşaýar. Seni hünäre akbaryň baglamak üçin şol hünäre bolan höwet gerek, okyp gerek, zehin gerek. Näçe siziň taýdyňyzy taýlap almaňyza näme sebäp bolar? Sungatda gelişiňi dogrusyna-da bileselet oturan iýleşlemde kelama görünmesine. Uzak mektepde başlanyş sınıflarda okuyan wagtym dutar taýduralmada şeýle bir aşyk boldum. Şuň owadyna, halipalan çalýan sazlaryna owada medeniýet öýüne gatnap dutaryň kakularyny, soň heňleri öwrenip başladym. Hormatly arkadaşymyz, daşary ýurtlara saparlar bilen gidenine bizi ýany bile alyp gidýär. Biz hem şol ýerde başga ýurtlardan gelen sazlarlar bilen biz söz alşýar. Olaň saz gurallary bilen tanışýar. Onuň şol saz gurallar eger bir türkmen sazmyza gelişek bolsa, şonu getirip biz öz türkmen gurallarda ýerine ýetirmäge mümkinçiligimiz bar. Serdar gepleşimde getiren innik taýdyňyz barada da söhbet etsek, gepleşimde innik ýerine ýetip berjek taýdyňyz näkilsat. Kädir gepleşimden şu ýerine aman agaji füýji arzuwlar atly aýdymly saksofony ýerine ýetip bereň. Gelin söhbetimiň şu ýerine şu saýatyň talalyň, soň söhbetleşigimiz dowam eder. Gaýtar watandaşlar edilýärler, türkmen wagtyly elmä dünýäm saat maňasy gepleşigimizde Serdar Haýdarow ýerine ýetirmegine haşa ajaýyp saýbere dowam edýär. Diňläň diýin salam.
Serdar Mehmanat kadamynyň edeni işi görürler, ýören ýoly ýörürler, aýdan sözi şygar bolup jaňlanýar. Mehmanat kadamy türkmen ýaşlaryna hut öýdi görürler, mektep bolup durýar. Türkmen halkymyza aýdylýan söz bar, terbiýeň ýaşdy görürler diýip açypmakda da, aýdym aýtmakda da, tunugyň ähli görnüşlerine de, sportda da mehmanat kadamy türkmen ýaşlaryna görürler, mektep bolup dur. Mehmanat kadamynyň towga eden şa diwanlary elbetde her bir türkmen raýatyna her bir işte gollaw bolup dur. Mehmanat kadamy medeniýet halkyň kalbydyr, ýyly döwlet geler bolsa türkmen medeniýeti däsli bir näçe şa diwanlary towga berdi. Indi köpüdümiň şu ýörüne bir halifa şäherçilik barady bar. Gyzykly görürmekde geçişdirýän şäherçiligiňiz barady da aýdaňyz. Bu ilk vilayatyň meýle hormatly arkadaşymyz bizim baş halifamyz bolup durýar. O ähli babatda şu faallary biz döredimizde ýerine ýetiremizde hormatly arkadaşymyzyň şu sunwata bolan çemeleşini şondan öwrenip biz şondan alkamal işleýär. Bu Aşgabat şäherine taşyp mektepde garry tüýlük günär boýunça ýürüýte sapaklar berýär. Şäherler we şu ýetişen şäherler we ýem konsertlerde, türlü davaralarda çykyş edip beren şäherlerimiz bar. Şolaryň konsertlerde, davaralarda çykyşlaryny görüp buýsanýar. Hatta elbette türkmen kompozitorlarynyň döredän saadetlerine millilik bilen döwre artyk duýmak bilen halkymyzyň aýdym saada bolan söýgüsi bir de ak ýollara atarýan. Ene hudetiniň owadynyň başlanýar. Elbette her bir saada dinleňde halkyň hakykatyny ýa-da galjak owadan joşkun aýdymlar we elbette joşkundan ören saadalar insanlara joşkun taýly kalbyň alaýar edýär. Söhbetimiň şu ýerine indi getiren saat owadyňyz barada kelamagy söhbet etsek, soň ýene bir joşkun saat ýerine ýetirip berdiňiz bilen ol höwesleri dinlärsek. Häzir ýüpek ýollayıp men döreden saadymma joşkun saadlaryň biri häzir şonu uly höwes bilen dinleýijilerimize ýerine ýetirip berelim. Bahtiýar watandaşlar, edilýärler, men we tele ilimne dünýäm tarmaň gatly gepleşiginde kompozitor Serdar Haýdarowyň ýerine ýetirmegine inhaçda bilen dowam edýär. Dinleň, diýençelim.
Amatör vatandaşlar edildiler. Bir gepleşimiz devam eder. Serdar şahirde şeyle tetirler var da taada tunuğu diyemek berden aytmaktır. Taada kudret diysen yerlikte bolýar. Doğrudan şu Türkmen kompozitorlarının döreden taad eserlerini itiden döwrüwa milli taad gurallarda yerine getirip halk köpçülüğüne getirýäňiz şu taadlary işleýişiňiz barada da aýdaýsam. Ve kompozitor taad eserini dörediýär. Şu yerine getirici, şonu halkın yüreğine yeterýärli yerine getirmedi. Şu wagtda yerine getirip berjek, sazım öwdeli tekayfın humaymın aly gözler diýip owadan aýdym we şonu täzeden saz görnüşini işledim ýa-da şonu ulu howes bilen dinleýijilerimize ýetirelim. Sazyň dowamyny esasan dutar saz uraly hem serdem saz uralyna yerine getirýär. Serdar kuşkanasız adam arzuksuz bolmadyly, elmidämi adam ajaýyp arzu edip ýaşaýar. Elbetde isleglerin arzuwlary murada gowşurýan ýolda bolan jan watanma Türkmenistana her bir raýatyň ýüregine beten tüýç arzuwlar hasyl bolýar. Sungatdan haqqy onlar mehmanat kadamy her bir raýatynyň uçypsa çekýän rahmetine ullukan baha berýär. Elbetde mehmanat kadamyň döredip berýän mümkinçiliklaryna feýdalar halal rahmetiň bilen watanyň ötüşlerini öz manaty goşandan goşaýmak galýar. Bir gepleşigimiň agyr bir dörjülük toporun adyny gepleşigimde gelip gatnaşan üçin köp täwirtny aýdýar. Ýene bir gedem şah howgadyňyz bile gutlaýar. Dogruny köp bolmagynym ardy edýär. Ýene döredýän täze tabeserleriniz bilen halk köpçüligine ruhy taýdan lezzet beren elmidämi toýlarda bayramlarda çykyş edip halkyň gydgan el çarpmalaryna munasyp bolmagyny ardy edýär. Gepleşigimiň geljek sanlarynda da gatnaşyp durup köp täwirler. Gahman arkadaşymyz biletin o işlerlerine işleme üçin ähli mümkinçilikler döredip berýär. Gahman arkadaşymyzyň jany sag bolsun,
yurdumuzy ajaýyp geljege alyp barýan il ýurt bähbitli işleri el müdama rowajal. Bizim geljekde öz täze eserlerimiz bilen şu milli sazlanmady hasem baýlaşdyryp, kämilleşdirip işläp dinleýijilerimize hödürlejekdigimizi ananlar. Sağ olun. Keyfiniňizden kemal tapyň. Mundan diýanada durmuşyňyzda ýatdan çykmajak ajaýyp fırsatlar köp bolsun. Sağ olun. Bu öweden günler ajaýyp günler. Seher bilen doğup gelen aktaňlar. Täze umyt arzuwlara beslenip, öýlerimize bagyp getirsen doganlar. Şowluk ýar bolsun öýde hemişde. Ay gün bereketin nurum taşdyn. Ajaýyp watanlar, gözellermişde. Ýaxşy günler bir-birine ketleşdi. Bahtiyar vatandaşlar, ýaxşy günler bir-birine ketleşip gelýän döwletli diýarymyzda biz siziň her biriňiziň janyňyzyň sag, başyňyzyň dik, ömrüňiziň uzak bolmagyny arzu edýär. Sungatdan haqqawlary, ýaklan arkadaşymyzyň jan sag, baş dik, ömrü uzak bolsun. Şeýle ýakynda arzuwlar ýaýrym arkasyda ýollap, dünýäň sazmaňaçy getleşiň bilen çügedek sanam jemleýär. Ýeni-de ýaxşy günlerde türkmen we teleýilimde dünýäň sazmaňaçy getleşiň bilen geljek sana ýaýrymda görüşýänçek. Hoş, sag bolun.